Salam hormatly ýurtdaşlar. Bugun 9-njy sentýabr 2025-nji ýyl. Indi şol geçen 2-3 hepden dowamyna dünýäde bolup geçen esasy wakalary sen vermekçi bolsaň dikkatyňyzy bir topar maglumaty ýetirmekçi bolýan. Esasy mesele bizde ýa uly problema Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Ortiýet arasyny geçen aýyň 10-mäsine geçirilen Alyaskada Amerikan territoriýasyna geçirilen duşuk boldy. Şol duşukda Donald Trump bilen Vladimir Putin öýdary gepleşikleriň netijesinde belli bir karara gelipdirler. Hemmesi halka aýan edilmese de bir bölegi şular ýaly dünýä medeniýetine ýaýradyldy. Şol duşuk pozitiv derecede ýaşartda geçdi diýip. Şonun soň 2 günden soňra Ýewropa Birleşiginiň ýa-da NATO ýaralygynyň uly döwletleriň wekilleri Amerikada Donald Trump bilen duşugy bardylar. Amerika şol ýerde Zelenski bardy, Ukraina prezidenti. Şu taýda gelinen karar boýunça ýanky Ortiýetin prezidenti Vladimir Putin bilen Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski bir hepden dowamyna duşuşyk ýerini alalaşmaly, aýsy döwletde nirde we haçan duşmalygyny bir hepden içinde şu iki döwlet öýdara çözülşmeli. Eger gerek bolsa 3-nji döwlet hökmüne Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump hem şol duşuşyga gatnaşar diýilen netije gelindi. Ýöne ondan soňra geçen bir hepden dowamyna ýa-da geçirilen duşuşyklar öýdüniň netijesiz bolanlygyny görkezdi. Diýmekçi bolýan zadym Ortiýet bilen Ukrainanyň arasyna hiç ýyly gepleşik ýa-da duşuşyk geçirilmedi. Täşe unuçelli. Şol mesele açyklygyna dur. Ýöne muňa garamazdan soňra ýa-da Ýewropa döwletleriniň ýalňyşmasam 22 öýde arasyny şumar bir ılalaşyga geldiler. Ukrainanyň döwletine, halkyna, milletine hemme taraplardan kömek etmek barada karar kabul etdiler. Ol kömek nämelerden barada? Ukrainany howada, gowy ýerde we deňizde goramak üçin gerek bolan ähli ýaraglary öpçün etmeli. Gerek bolsa şu döwletleriň goşullaryň belli bir şertde, belli bir meşwerde Ukrainanyň territoriýasyna da girip bilinir diýilen karar bar. Ýöne ol goşun Ukraina girilmezden öňürti, öňünü bir topar edilmeli işler var, şertler var. İlkinji nowatda Ukrainada uruş ýatyrylmaly. Şol ýatyrylan uruşda serhetler bellenmeli. Ortiýetde näme galýa, Ukrainada näme galýa. Ortiýet basyp alan territoriýalaryna durup şertname baglaşylmalymy ýa Ortiýet basyp alan ýerlerini Ukraina gaýtaryp berip Ukrainanyň 91-nji ýyldaky serhetiniň çagyna alalaşyklar baglaşylmalymy ýa gepleşikler geçirilmeli. Mene şol netije berilenden ýa netije gelinenden soňra Ýewropa Birleşigi ýa-da NATO ýaralygy araçyl goşun hökmüne öz eskerlerini uğradyp bilinir diýilen karar kabul edildi. Ýöne oňa ýetmek üçin gaty köp işler edilmeli, gaty uzak ýollar geçilmeli. Oňa Ortiýet tarapy razy boljakmy ýokmy, onum hany eýem Ortiýet tarapynyň berýän maglumatlaryna görä hiç ýyly olar ýaly lalaşy, olar gol çekmäge taýýar däl, olar ýaly lalaşy golam çeketleri gelenok. Şoň üçin indi şu mahal bir ýagdaý asmanlaky asyl uduran ýaly bu ýagdaýda bolup dur, hiç söwüden tapanak uruş gidip dur. Her gün ýyllarça, müňlerçe adamlar gyrylýar iki tarapdan, Ukraina tarapyndan şu mahal esasan soňky hepden içinde şol uly şäherler bombalanýar. Ukrainanyň uly şäherleri bombalanýar, oňa da şol ýaşaýyş jaýlarynyň üstüne düşýär, grajdaniylat wepat bolýar,
binanlar çağılır, gatken şular ýaly urşun pidasy. Entek Trump aýtdy, ýene bir hepde garaşyp görmeli. Trump'ın garaşmalyan möhleti her aýda uzaldylyp durdy. Bir görsen bir hepde, bir görsen iki hepde, bir görsen ýene bir hepde. Şoma 8 ay Trump'ın häkimet başynda oturarlygy ýöne şol möhletler şo uzaldylyp gelýär. Çözgü de ýok, netije de ýok. Ortaýa tarapyna Amerikadan girdilýän, ortaýa garşylyklaryň girdilýän sanksiýalar hem ýok. Ýöne şu mahal Ýewrosaýyzyň bir çykaran karary bar. Daşyndan sanksiýalary aýryp geçmäge ýa sanksiýalaryň arkasyndan Orsiýada kömek etmeklikde aýplanýan ýa-da günä bildirilýän Gazagystany hem ikinji derejeli sanksiýalary girilmek barada şuwlar iş alınıp barylýar. Oň netijesi nähil bar, onu wagt görkezler. Indi Türkmenistan marada aýsak şu ýerde bir anlaçyny Türkmenistan marada aýsak şu ýerde ýurtdaşlar gelýän habarlara göre ýurtda bir uly üýtgeşiklige taýýarlyk görünýär. Bu näme üýtgeşikligi bolup biler? Mundan 2 ay öň diýip aýtsam ýalňyşmyr. Cemal Saparow ekranyň öňüne çykyp näme diýilin sultany, başagelin sultany diýip şol Gurban Ulyny ogly mübarekledi. Indi şo gurrundan soň ýurduň içinde giňişleýin mysmys ýaýra diýerler. Onum ýaýra diýenim şol möhemän we mysmysa deli. Ine hakykatdan Gurban Ulya oň ogly sultan saýlanjakmyş. Diýilen gurrunlar ýaýra diýerler. Barlak görýärler de halkyň şuna garşylygy nähili, gatnaşygy nähili, gollajakmy şunu pikir halkya ýokmy? Ine şonu şuwlar şol temperaturany ölçeýi ýaly halkyň pikirini öwrenýärler. Şonuň üçin şu meseleni hemme vilayetde de etraplarda da halkyň arasynda ýaýra diýerler. Meselem 27-nji oktýabrdan 27-nji oktýabra geçirilen garaşdyrlyk jarnamasynyň gününi ýa-da bayramyny bular indi şol 27-nji sentýabrda bir belli günni belleçek bolýarlar da. Indi şol bellenenne ýa bellenmegiň öň ýanyna halk maslahatyny geçirmekçi bolýarlar. Aýdyşyna görä şol halk maslahatyna ilkinji nowatda goýjak meseleleriň biri äzir men okap bere. Goşgy Han Howuz Han Howuzdan başlan Goşgy Howuz Han ýylarly we Farap etraplary bar. Bular ozal şol ýanky 2017-nji 2022-nji ýyllaryň arasynda ýatyrylypdy da Gurban Ul tarapyndan. Inni şolary halkyň haýşy boýunça täzeden dikeldiýär diýen formatda halka bir siyasi oyun hazırlayarlar. O taýda täzeden dikeltmegiň halka peýda bermek niýeti bilen edilýän işlerden men düşünjeme görä şol 17-nji ýyldan bäri ýatyrylan etraplarda ýa köne dil bilen aýtsak raýonlarda türlü pikir dörep başlady adamlarda. Ýani ýazyňyz bilýäňiz ýanky bir Çärje oblastyny ýa welaýatyny tupan turany adamlar kömege garaşdylar. Yerli ýaşaýjylar merkezdäki hökümetden bir gollaw bolar, ýardam bolar, kömek bolar diýip kan garaşdylar, ýöne şu zatlar bolmady. Şondan soňra adamlarda uly nägelelik dörep başlady. Eger bize merkez ýagyna aşgabat kömek etmeýän bolsa, aşgabat bizim nämämize gerek diýilen ýaly pikirler halkyň içinde milletiň arasynda gürrüň edilip başlandy. Indi şulary şu hereketiň ýa şu pikirleri ýatyrmak üçin bular näme diýerler? Indi öňünden bir täzeden açyp berýär, hana ullanyň diýen ýaly terde bular kontrollygyny güýçlendirmek üçin yerli halkyň
işlerinin öňüni almak üçin ýagny öz hak hukuklary üçin göreşmek niýetiniň barlygyny bilip şulary bir nähile bolsa basgasyna saklamak niýeti bilen şu welaýetlerdaky etraplar döredilmeli. Şu arada geçen etrapların täzeden dikeldiljek. Şu öňümizdäki geçiriljek halk maslahatyna diýilen maglumat geldi bize. Nä derejede ol geçiriler kabul edilermi ýok, başga ýön şu geçiriljek maslahatyň üstü bilen, şu ediljek tekliplerin üstü bilen bular şu karada ine halka biz edip otur, halkın bizi gollap otur, şoň üçin bizini bu konstitusiýany ýatyryp sultanlygy ýa padşahlygy eglan edýär diýdi. Muni şol halk maslahatyna gatnaşyp bir topar aňy hiç zada çatmaýan garrymy gurtumy ýa büdjet işgärlerimi ýa ýaşlarmy el çarpyp şonu kabul etjekler. Bu etraplarda soň näme boljak? Bu halka bähbit bolsun diýip täzeden döredilerine ýöne halky kontrolda saklamak üçin döredilýär. Egerde şu mal islenmek etrapda şu gelin farab alaýyn, farabda şol etrap merkezini döretmek üçin 30 sany ýa-ni büdjet işgäri yer açylsa şol ýeterli. Ýene de munda şundan ýene de 70 orun berilse polisler üçin, aýdaly mahkeme üçin, prokurator üçin, sud işgärleri üçin ene boldy jemy bilen 100 adam. Şo 100 adamyň üstü bilen bular şol etrapdaky halkyň erk islegini biadalatlyga garşy pikirlerini basyp ýatyrmak üçin döredilýän guramalar. Başgaça muňa hiç ilmen nähä düşünürüş ýok. Bar bolsa ýazyn, aýdyn. Belki halkyň bähligine edilýändir bu işler. Ýöne beýle däerligini bize görkezip otur durmuş. Şoň üçin şu maglumatam size ýetireýin diýdim, bilip goýun. Öňümizdäki şol gelecekki halk maslahatyny hökmen şolar şol konstitusiýa üýtgetmeklik ýa üýtgeşiklik diýilmekçi. Bu şeýle hyýallar bar, şol hyýal başa bararmy, barmazmy? Bilem ikinji ýa üçüncü derejeli pikir bolup dur. Sebäp Niyazam özüni padşah etjek bolkan, oruny özde oruny ýöne oňa şol döwürki Niyazam hökümetine garşy duran adamlar ýurdun içinde bolsun, daşynda bolsun ýol bermediler ýa berdirmediler. Şoň üçin ol 2009-njy ýylda geçirmekçidi şu mesele boýunça ýene de şol özüni padşah diýip elan etmek meselesini ýöne 2006-njy ýylda muny ajala buyurdular. Ýöne Niyaz öleni bilenim ýurtdaşlar şol ideýa ölenak oň ýyl basary ýa söwük basary ýa oň ornuna gelen Berdi Muhammedowler atalagy bular şol ideýany işläp oturlar. Innem şugun halk şu emani teklibi kabul eder, şo derejede mahluk boldy halk, şo derejede ilmsiz bilimsiz galy diýen niýet bilen şu teklibi giýirmekçi. Eger Türkmenistan'da sultanlık elan edilse ya da padşahlık, ona diýmek bir şugun kağıt ýüzünde de bolsa elan edilen konstitusiýon durum birbirinden ýok edilýär. Şunu emmemizin berk bilmemiz gerek ýa-da şol konstitusiýon normalary ýok edilenden soň sultanlyk normalary girdilýär ýa padşahlyk. Onun bilmeyen bolsaňyz bilip goýun, islenlik padşahda ýa sultanlykda ýa emirlikde bir adamyň erki islegi boýunça şonuň isleýän adamlary wezipe gelýär, şonuň isleýän adamlary ýa-ni kadyýete de ýol başçylyk edýär. Ol ýa-ni gaýdaly padşahlykda ýa-da emirlikde, sultanlykda bir adam çözýär bütün milletiň akbalyny. İstlese ýalkaýa, istlese gargaýa. Şonuň üçin şu zatlary biziň hemmemizin bilmegimiz we taýýar bolmagymız zarur gelecekki durmuşa. Biz ýol bermelimi sultanlygy ýa-da nähile morza kagyz ýüzünde duran konstitusiýanyň goragyna çykyp täze Türkmenistany gurmalymy?
Ne şu soru ör boyuna galyp dur her birimizin öňümizde. Isle şunu kabul edin, isle kabul etme, ýöne mesele şeýle. Eger sultanlyk bolsa, hany görüp dursunuz, goňşy eýranyny 1000 golay adam hany ýa-ni mollalyň karary bilen ýok edildi, asylly ýa atyldy. Arap Emiratlaryna ýa aýdel padşahlyklarda otaýdy. Günahkarym sen ýokmu? Ol şeriat diýe, beýleki diýe, şoňa sygýan ýa sygmaýan, gelişýän ýa gelişmeýän hereketler etdi diýip adamyň başyna alýar. Ine bu 21-nji asyrda bolup geçýän ýa bolup duran zatlar. Ine şolaryň hataryna da Türkmenistan girmekçi bolýar. Eger Türkmenistan özüni padşahlyk ýa sultanlyk diýip elan etse, şu gün türmelerde ýatan adamlar köpüsini duran ýerine birer bazarda ýa asarlar ýa-da atarlar ýa-da kellesini alarlar. O padşahyň buyrugy. Onu hükmen ýerine ýetirmeli bolar. Sultanlyklarda şular ýaly kady kanun bar. Ene şol 91-nji ýyldan bäri arzu edilip gelinen halky gyryp gotarmak konsepsiýasy doly soňky nokadyna baryp ýetýär eger sultanlyk kabul edilse Türkmenistan. Ondan soňra hiç bir adam, hiç bir ýerde, hiç bir gorama arz edip öz arzyny diňletdirjek adamsy ýok. Ýa goramasy ýok. Ýa demokratik döwletlerde ýa-da aýdely konstitusiýaň işleýän döwletlerinde bolup geçmeli proseduralar var, adam ykbalyny garamaly, seretmeli we netije çykarmaly. Şolaryň hiç birisi ýokda, diňe bir adam hem seni ýok edip bile ýa-da sana rehimdarlyk edip bile. Ine şo durmuşa bizi itekläp durlar şu ülküni ýurtdaşlar. Isleýäsiň biz şo durmuşy ýa ýok, onu her biriňiz özüňiz öz ýanyňyzdan çözmeli bolsuňuz. Bu taýda bir adamyň, iki adamyň, 1000 adamyň işide bütün halk bolup oýlanşykly pikirlenip kabul edilmeli karar. Konstitusiýa şu konstitusiýa başlan nähilem bolsa elan etdi. Ýurdun eýesi halk, döwletiň eýesi halk. Halk diýýär döwleti ýa hökümeti ýa beýleki parlamentin hemmesin ähli zat halkyň erk islegine bagly. Bu konstitusiýada kağız ýüzündäki ýazylan kanunlar. Emma iş ýüzünde häzir şumal eýýän bir padşahlygyň içinde faktiski iş ýüzünde Türkmenistanyň padşahlyk hökümrawarlyk sürýär. Ene atasy oğluna geçirdi. Atasy gelenine niýazy ýok edip ýa öldürüp wezipä geldi. Bir indi o atasam oğluna wezipäni tapşyrdy. O taýda da hiç ýyl konstitusiýa laýyklykda geçirilen saýlawlar ýok. Näme üçin men ýok diýip aýdýan elmedam? Sebäp halkymyzyň dünýäsinden köpüsi özüm ses bermeli. Ýurtdaşlarymyzyň, watandaşlarymyzyň köpüsi ýurdun daşynda. Mesela Türkiye'de esası böyle olsa, Ukrayna'da vardı, yani Orsiyatta yine devletlerde. Şulan hiç birisine yankı saýlawlara gatnaşmaga yol berilmedi, ya şular hiç birisine kandidatlar vardı, maglumat berilmedi, ya şular hiç birisine kandidat görkezmek hukuky berildi ya da kandidatı gollamak ya da özüni kandidatly hödürlemek hem hakyky kesilen, ýok edilen, ortadan aýrylan. Indi şoň üçin men aýdýan Berdimuhammedowyň oğlu bir kanun terdi, konstitusiýanyň gödek bozulmagyny häkimet basyp alan ýigit. Indi bular näme etjeklerini bilenak, bir tarapdan konstitusiýa, beýleki tarapdan bilen halkara borçnamalar bar. Milletler Birleşen Milletler Guramasy bolsun, hukuk gorayan halkara guramalar bolsun, demokratik döwletler bolsun, bulan öňüne hasabat berip durmaly bular. Emma padşahlyk, sultanlyk bolsa bular hiç kime hasabat bermeli däl. Bereslerem ýok. Şumal şol Niýaz häkimet başyna geleli bar 91-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň içine ýekeze de halkara guramasyny barlyk üçin, gözegçilik üçin salynanak, göýberilenak, ruhsat ýok. Şunça da haýyş etdik halkara guramalardan
türmelerin ýagdaýy gata agyr, taýda adamlar dermansyz, iýdegsiz, nançöreksiz, kän gyrylýar, gidin şular kontrol alyn diýip haýşymyzy barlama ýerine gitjek bolsalar niýat ýok, bizine neutral döwlet islesek içine salýas, islemesek halkara guramaları yurdumuza salamzak diýip berýän jogaby şo boldy. Berdimuhammedow şonu dowam edip oty yurtdaşlar. Inni şu mahal problema gelip iň soňky nokadyna diýredi diýäniň sebäbi inni öňünde Türkmenistanyň öňünde iň soňky çäre olam ýa sortalyk bilen razylaşyp halk ýaşamaly, gulgurnak derejesinde ýa-da şu bir kanun rejimi tahtdan düşür, özüne gerekli täze Türkmenistany gurmaly. Başga çykalgy ýok. Ajam bolsa, tijam bolsa, agyram bolsa her näçe şol işi halk merjaý etmeli. Etmeseňiz, onu şo sultanlyk bolan güni aglan edilen güni, onu siziň hemme hak hukuklaryňyz sizden juda düşürilýär, ýa sizi juda düşürýär hak hukukdan. Ýa-da sizi mahrum edýärler. Hemme hak hukukdan. O bolajak zatlar. Bolmalsam şol. Indi göreşmelimi, göreşmeli dälmi diýilen pikirim teklifim ortada dur. Men öz şahsy pikirimçe şu paçalyk ýa sultanlyk diýip yglan eden sagadyndan başlap halk doly ayağa kalk gozgalan etme hakkı var. Sebep halk konstitüsiyon esasyny düzücü, gurucu, konstitüsiýanyň dibi ýa-da aýdaýly sütüni halktan ibaret bolup dur. Halk ýok ýerine konstitüsiýada ýok. Hak hukugam ýok. Demek halk äsgerilmeýän bolsa, demek o taýda diýdim zorluk siýasat alınıp barlýar. Olam esasan kime gelişýär 21-nji asyrda diktatorlary, awtoritar rejimleri, sultanlyklary, şahlyklary, emirlikleri. Şu ağzlardan ýa sanalarlardan ibaret düzüme girýän döwletler öz halklaryny demir gysaçda saklap gelýär. Olan hak hukuky basgylanyp gelýär asyrlar boýy. Indi Türkmenistan bir ýagtylyga çykan ýaly edip ýene-de muny iýgini bagyşlaň bolup men termin söz ullanýar. Gorbaçow geleni tok ketegiň agdyny açdy bol, içinde toklar uçup bilen ketegiň kapysyna gelip seredip durur, geň ýagdaýdy. Indi iki ýeke çykan şol tok ketekden çykan adamlara iýgini salmakçy bolar. Indi obrazaýyny aýtsak şeýle. Oturum oýlanyp pikirleniň näme netije çykarýan bolsaňyz ýurtdaşlar, öňümüzdäki näşe boljak halk maslahatyna garaşylýan ýa orta goýjak meseleleriň sany şulardan ibaret. Ýa-ni şu azalyk geçiren 4 sany etrap döredilmeli, täzeden ýatyrylan, özleri ýatyrýar, özlerin döredýär. Şu halky oýnaýarlar-da. Ýöne ýatyrdyk bunu täzeden döredýär. Yatıranda näme akyl bilen haýdy kelle bilen yatyrdyň sen, indi bugun haýdy kelle bilen döredýär ýaly. Indi halk bolar üçin oýunjak boldy, gurjak boldy. Indi netijede şol ikinji goýuljak meselem şol sultanlyk ýa-da paçalyk barada. Şoňa taýýarlyk görýärler. Demeksizem halk bolup şoňa taýýarlyk görmeli. Isleýän bolsaňyz tabin bolup, gul bolup ýaşajak diýseňiz, onda sesiniz çykarman, oturup bilerseňiz yok, beýleki döwletleň derejesinde, konstitusiýa işleýän döwletleň derejesinde ýaşamakçy bolýar, insan derejesinde diýip pikir edýän bolsaňyz, onu öz hak hukuklaryňyzy goragyna çykmaly bolsaňyz. Ene gysgaça şu ulukça şonu aýdaýyn edip ýurtdaşlar. Balya, sag oturun, hemmäňiziň öýüňize saglyk.